Teney köňlüň gussa beren, iňräp ýörmäň niçik hallyr, entek seň arnynda duran bagtly günleriň kändir. Ardan saçma, sen göz ýaşy, gymmat ol çyndan çykanna, gussasy şat bolan kişi barmydyr eýsem jahanna? Bilýäňi, yüz güni kuşlar günorta göçüp gidýär tiz. Göre ağırly kış agaçlar ýaza çen diş gysyp otyr. Wakal satmak däl ýöne, çekdim menem beýle derdi, şonny geljek günler diňe, meniň derdim ýeňlederdi. Köňlüňi gam guwar tutsa, tutsun ýöne eňrärden ir. Sen ýere çüýlen gussa, erte şatlyk getirip bir. Boşy Hojaberdi Çaryýewiň Bosaga atly kitabyndan alındy. Goşgyny edizgellik, helleň fokady. Köp sag bolun.